Bilen bilen bugün Begli Halmamedov. Begiljan salamu alaykum. Aleykümselam. Hoş gördük. Hoş bulduk. Bugün oğlanlar bilen bir maslahatlaşyp senin gelmeni istedik. Täze döredin proýektimizde. Bugün soragdan başlaly. Hasan bir tomoşaçylarymyz üçin hem gyzykly bolar ýaly. Soragymyz şeýle, ýöne soragymyzda ters düşünmejek bolmaly. Çyndan ýürekden. Çyndan ýürekden hem jogap bermelem. Başardınız. Begli sana diýeli, şuň gelip berdi diýe. Begli siziň ömrüňizde 3 günüňiz galdy. Şol 3 günde näme derdiňiz? Şu sorama öňüm tanış. Hatta özüm şu soragy beren ýerler bar. Men bir gün galdy, meselem ertir diýip alypdym da. Ben şonu herkile jogap berdi. Käbir diýe men gidip namazy okardym diýe. Näme üçin pikirlenmedim namazy okajak. Her berilen jogaby benim şu soragy berýärdi. Näme üçin pikirlenmedim? Bu soragyň jogaby bir kili edip ýetişmedik zadyň aýtmaly ýaly goýupdyr da. Üç gün galan bolsa. Näme sebäp ederdi? Tada. 3 günde üç koşuklar bitirip biljek zadymy ýok hadiýa. Men islenik zady aýdamda da men şoňa näme üçin ýetişmedim käm diýen sorag men öz etimi ýer. Şoň üçin ony kyn sorag derýär. Adam bilýän bir kili kodyň arasyna goýan zatlar bolýar. Şu sorag bel şonu ýazatlar biri. Nälik diýsem, aslında adam bir başyna gelen zady kabul etmeni başarmaly. Hayretlerim onu ýaly mümkinçilik bolanda sen hakykatdan emin sen näme käme etmeýär zadym diýip sen ilkinji bilen sen şonu pikir edýär. Şoň gördüň. Öde şu sorag sen öldürýär hatda. Şu 3 günden ir ölürme mümkin derdi. Kabul edip yaşardım, başka tadı edip biljek zadym, bir ýöne edip biljek zadymyz, meselem türkmençilikde diýilýär. Enin razy etdiň, ataň razy etdiň. Şolaň razylyk. Şolaň razyçylygy. Şolaň meni razy diýip bilip bilsem. Onam gönümel däli bir gurrun bilen nämelim bir zatlar bilen şolaň razy ediň. Bir duýup bilsem, ya çağalan öde ýagdaýy maskalan, senin üçin iň gymmatly adamlar sen razy ediň duýup bilsen, sen 3 günde ýa-da düzüp biljek zadym ýok. Sen 3 güniň içinde sen meselem diýelim, 33 ýyllyk okumadyk namazy men okap bilmeýän. Hakykatan. Ya gatwam, la şäs gowy jogap berdiňiz. Indiki soraglar ýerem almady diýsen amala. Aslında da şu proýektimizin ady hiçden giçýäşi da, şoňa adynyň belli bolşaly. İş verdi gijikdirmeler, has wajyp zatlary öňde goýup şolary etmekde. Şu proýektimizin maksady siziň pikiriňizi bilenlidik. Tamaşaçylara siziň müştaklaryňyza ýetirellidik de. Köp sag bolsun aýdýas. Çaqlygam kabul edip geleniňiz üçin Brand Visa Collection'yň adyndan bugün himayetgärimiz Sadyk Perdonýanyň adyndan hem bol minnetdarlyk bildirýäsem. Sag ol. Şeýerine de kiçiňirä size sowgat himayetgärimiziň adyndan efirestna. Şu adaşdan öyle öýde çy. Bas, şu adaşdan amala wa şaşyklaryň üçin. Sowgat bolsun. Bolly. Köp sag ol, minnetdar. Minnetdar.